Ikilenji jelese Hazreti Jafar Teyyar radıyallahu anh we başgaky ýaranlarynyň Habeşä hijret etmekiniň hakynda. Bu belki şaýat şu ahyrky jelese bolsun, we ihtimaly bar ýene-de bir jelese Pygamber Huda aleyhisselamyň Beşaraty bar Injilde. Şu kitaby kişi öwdedi. Şaýat şoňsuna wagt bolmany ýene bir jelese çekdi çeker. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعهم والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه Öten agşam gürrüňimiz nahaýatdan ştap bardy. Ki wagty ki Nejjaşi Hazreti Jafar Tayyar radıyallahu anhudan dininden, aýinden soramaly boldy. Hem o tarapdan Amr ibn Asa kafirlaryň tarapyndan gelen adam o ýoldaşy bilen otam olaň ikisiniň arasynda gürrüň etdirdi. Jafar Tayyar radıyallahu anh öz näme diýdi? Biz gürrüň edeýli sen oturyp gulak as. Men şimdi bir närseni sorajak zadym bar. Otam sorap nahaýatan Nejaşi şoň haklygyny bildi. Otam gürrüňiň ahyry ştak bardy ki Nejaşi sorady. Şu dini ki siz şedid kabul etdirdiň. Din diýdi bir ýol. Ýol ki siz şedid kabul etdirdiň. Näme ýol? Näme din? Näme aýyn? O dini ki awal o din dediňiz. Ol bir rebeş dediňiz. O näme din? Ondan şeýle şeýle biziň täze kabul eden dinimiz, dini islam we öňki dinimiz dini şeýtan diýdi. Otam şu suratynda şeýle şeýle Allah Teala tarapyndan bize bir pygamber geldi. Ja'ana bihi min Allahi Rasulullah. Allah'ın pygamberi geldi. Allah'ın pygamberi bize kitap getirdi. Misli kitaby İbn Meryem. Isa piseri Meryem Hazreti Isa aleyhissalatu vesselam şon ýalak kitap gelşi ýalak o da şoparym kitap geldi şoňa da Ady Kuran, muwafikan lehu, biziň getiril bize getirilen kitap, eý siziň Injiliňe muwafyk diýdi. Nejaşi işlerde gaty täjjep edip, Ýa Jafar diýdi, Laqad tekellemte bi emrin azimin, ulakan gürrüň aýtdyň diýdi. Bir mejme gurugly, tamam zatlar, wezir, wuzralar ýanynda, Jafar Taýýar radiyallahu anhu da 80-90 nefer hemme şu iş bilen de du, ulakan gürrüň aýtdyň. Fe ala risik. Gymyllaman duruň jaýyňda diýdi. Nagusy uruň diýdi. Nagus her wagt eken nawagt urulsa, ibadat wagtyndan başga wagt urulsa, şu bir habar ki bir muhim iş patyşa piş geldi. Şondan niýe uskuflar zatlar geldi. O zaman gaýt işelerinden sonra Nejaşi ýaňkylara durup kasam berdi diýär. Onşidukumullah. Men size Allaha kasam berýän. Men size Allaha kasam berýän. Aýdyp beriň. Ol Allahy ki enzel Injil ala Isa. Hal tecidune beyne Isa ve beynel kıyame nebiyen mursala? Allah bilen kasam. Ol Allahy ki Injili Isa aleyhisselam nazil etdi. Isa bilen kıyamatyň arasynda başga bir pygamber geljek diýen gürrüň barmy diýdi. Ýaňkylardan sorapdy ony. Fekalu Allahümme naam. Hakykatda şeýle hawa ba. Kad beşşerna bihi Isa. Şu bir jedid pygamber menden sonra geljek. Şoňa şu İsa aleyhisselam buşluk berdi. O İsa, İsa aleyhisselam şunu aýtdy. Men amene bihi fekad amene bi. Her kim şu ahyr zamanyň pygamberine iman getirse, şo maňa iman getirirdi. We men kefere bihi fekad kefere bi. Her kim şu ahyr zaman pygamberine iman getirmese, meni İsa'na şol iman getirse şo diýdi. Otam Necaşi Jafar Tayyar radıyallahu anh ýüzlenip de aýtdy diýä, Mada yaqulu lakum hada rajul we ya'murukum bihi we yanhakum anhu. Şu adam ki siziň ýanyňyza pygamber diýip gelipdir. Şu size näme diýýär diýip. Näme dessur berýär? Nämeden gaýtarýar? Onda ştada Hazreti Jafar Tayyar radıyallahu anh jogap berip aýtdy şeýle şeýle Pygamberimiz biziň kitabullany okaýar bize. Ýagşa çagyrýar, ýamandan gaýtarýar. O hem saýan sylamaly diýip aýtýar. Sele rahm etmeli, ýetim zady gözlemeli. We ya'murana an na'budallaha wahda la şerika leh. Bize şuňa dessur berýär ki diňe biz Allah'a ibadet edeli. Wallahi ki hiç bir şeriki şoňa ýok. Hesap et şu günde şu behsi towhid o, behsi tewessül o, behsi şirkin hakynda şu külli taryhy nübüwweti gözleňde, şu Kur'andaky pygamberleriň dastanlaryny gözleňde, ýa o kitapda diýip ki pygamberler gelipdir, pygamber ulamalar gelipdir, pygamberleriň dastanlarynyň hakynda gelip ýazypdyrlar. Şuň hiç bir gaýtynda Allahdan gaýryny çagyrmaly diýen gürrüň ýok. Hemmesi bir Allah. Hatta Sure En'amda Allah Teala 18 tane peygamberin adyny izlin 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 getirdi. O zaman yzyndan näme diýýär? Ulaikellezine hadahumullah. Şu jemaat şu 18 tane peygamber. Oglan uşaklaryň zatlarynyň ady gelenok, 18 tane peygamberiň ady gelýär. Ulaike şu jemaat ýeke ýaňky at tutup geçdi. Yzyna düşenler bar. Ulaikellezine hadallah. Şular Allah'yň hidaýet eden jemaaty. Febihudahu muqtadi. Siz de şolaryň yzyna düşüň diýdi Allah Taala. Iman etigatda şon hemme enbiýalar bir, bir-birine hiç parhy ýok. Şu gürrüň hiç bir pygambaryň wagtynda ki pygamber sen gelip ýaranlaryna, geçen pygamberler ýaranlaryna gezende palan şehidi çagyr, palan welini çagyr, palan nebine palanyny çagyr, şu gürrüň eslen ýok. O sen şu wagtda şu mantygyda bar, şubuhatlar bar da. Olar ibadet etýärlermişik, falan etýärlermişik, biz ibadet edemzok, biz çagyrýas, şeýdip çagyrýas. Öten agşam özünde-de bir däne munazara boldy, fezaýy mejazyda. O dost oglan maňa iberdi, men onuň jogabyny berdim. Şo men bir metlep ýazypdym min dunillah hakynda. Onam şoňa olar bir söz şöpeler salypdyr. O men diýdim, sen bir agyz öňçä kabul et, min dunillah Allahdan gaýry diýdigi kim şi? Fakat botlamaýar, olar ha botla diýip tutupdyr-da. Ýa adamlar, pygamberler, şehitler şuňa mene şamil bolýarmy? Naýdan kabul etdiler, hop şular şamil bolýar. Ýöne ýok, biz beýdip çagyramzak, biz şeýdip çagyrýas. Biziň niýetimiz beýle, biziň niýetimiz şeýle. Men sen niýetiň gurýan diýdim. Sen öňçe sen şuny aýt diýdim. Şu ölüp giden adamlar bizden habar barlygyny sabit etdi. Bir däne aýa Kuran getiriň, ölüp giden adamlar bizden habary bolsun. O habar bolandan soňra, ondan soňra bar dawalaşma bolýar, çagyrmaly, çagyrmaly däl. Dilemelimi, dilemeli däl. He? On o gürrüň ikinji gürrüňde sen öňçe sen şuny sabit et. Ölüp giden adamlar bizden näme habar bar? Kuran şuny dawa etýär. Ki siziň şu çagyrýanlaryňyz ibadet etýänini bir zat da bar. Ýok, olar ibadet etýärmiş diýär. Biz olary çagyrýas. Gözüňe döneýin. Pygamber sizden gelipdir Isailere, botperestlere, Ýahudilere. Şolary diýipdirmi? Wede, siz şun ibadet etmeli. Ibadet etmäň. Ýöne şeýtan çagyryň. Pygamber sallallahu aýdypdyr şuny. Galsyn indi çagyrmaklygyň özi ybadat, o jüdägäne gürrüň-dä. Şu Pygamber sallam eger şu kep dogry bolsa ki, olar ybadat etýärlermiş, biz ybadat edemzok. Eger şu kep dogry bolsa, Pygamber sallam näme diýmez? Göde, siz bulara ybadat etmäň, siz bulara zebh etmäň, ýöne şeýtden çagyryň. Isa aleyhisselam çagyrmaz, tabaka çagyrma asmanda. Şehitler bar, weliler bar. Şehit weli fakat şunda ümmetde ýok ki. Geçen ümmetlerin hemmesinde bar şo. Şey diýipdir Peygamber Aleyhisselam. Wallahi örne bir däne aýa bir däne hadis ýok şoň hakynda. Ki gelsin Peygamberimiz şijre bir tertip, şijre bir terbiýet, şijre bir etigat milletin arasynda ýaýratsyn ki hawa siz olary ibadet etmäň, ýöne siz şeýtan çagyr. O zaman haýatdan dost oglan olara şu ýaňky peýamlar iberip, iberip, hop ahyr durdy diýdi. Näme etdi soňra? Guruhdan çykaryp goýberdi. Zor ýetene çykaryp goýberdi. Jogaba ýok aňyrda. Onda näme diýýär? Hawa şeýle. Ve ya'murana en na'budallaha wahde la şerike leh. Şu Allaha bir ibadet etmeklige buýurýar ki, şoň hiç bir şeriki ýok. Hop. Ony aýtdy diýýär Nejjaşi razyýallahu anh, Ikra aleýna şeý'en mimma kana ýakrau aleýkum. Şu size öz okaýan Kuranyndan bize-de bir zat oky diýdi. Şonda Hezreti Nejjaşi razyýallahu anh, ekser sahabalar olarda bir ajib bir hafyza barmyş. Köpüsi hafyza Kuran. Olam evvelin aýahy sure Ankabut okyp berdi diýýär. A'uzu billahi A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ahasiben-nasu en yutrakû en yekulû âmennâ ve hum lâ yuftenûn. Ve lekad fetennellezîne min kablihim feleye'lemennallâhu'llezîne sadakû ve leye'lemennel kâzibîn. Em hasibellezine ya'melunes-seyyiati en yesbikuna sa'a ma yahkumun. Sure Ankabudy awwaldan ahyryny okyp berdi. Nu gulak asyp otyrdy. Ola arabyny düşünýärler. Soram Sure Rum okyp berdi. Rum, ne? Sure Rum okyp berdi. Kad galibetir Rum. Oňam ony okyp, okyp, okyp ahyryna baryp. Olam şeýle-şeýle okaýan soňra Nejaşi radiyallahu anhu tamam öz ýaranlary bilen özi gözünden ýaş döküp diýär, Kurany gulak asyp aglamana durdylar diýär. Ýa Jafar zidna min hadal hadisi tayyib. Şu awadan kelamdan ýene izafarak okysana diýdi. Şu suratynda ýene-de Hazreti Jafar radiyallahu anhu bulara sure Kehf okyp berdi. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâbe ve lem yec'al lehu iweca. Ta ahyryny okyp berdi. Ne kadar ki şu wagtda inipdir. Odam şundan diýdi diýär ki, şeýlem hawa, siz indi gidiberiň. Baryň, gidiň, siz rahat boluň. Men memleketim siz rahat. Odam iki nefer iki kuffar Mekke'nin tarafyndan gelipdiler. Gaty narhat, gaty perişan. Bir ýol oýnamalyny. Baryp öwürdi, yrsuwaçylyk. Onda diýdi diýe, Amr, Amr ibn As radiyallahu anh, zirek adamyş şu zamanda da. Müşrik wagtda da zirek adamyşdy. Onuň ýoldaşyna aýtdy diýe, erti men baryp Nejaşa bir gürrüň aýdaýyn. Şudan bar ýogny diýdi. Gyrsyn ýok bolsun diýdi. Oba beýtme diýdi. Dogry biziň dinimizde aýnymyzda. Ýa dogan gardaş ha, keseki däki. Öz dogan gardaşyňyz, öz familiňiz. Ýok diýdi. Ertir men bir kefi aýtjak bolup Nejaşyň ýanyna, ke şylaň başyna ýok bilen beter getirdi. Onam şondan ertir diýe Ýamaşşadan çagyrdy diýe. Sahabe-i kiram radiyallahu anh öňküden hem beter perişan boldy. Jan Hudaý näme bolduka? Düýn gidiberiň diýdi. Baryň gaýgysyz boluň diýdi. Indi näme bolduka? Onam şondan geldik diýe. Şondan gelenimiz şo Nejaşi radiyallahu anh sahabeler hemmesi üýşüp durlar. Ýaňky Hazreti Amr ibn As Amr aýtdy diýe, Nejaşyň gaharyny getirjek bolup kenäme? Şule İsa bilen nänisini sögýärsi diýdi. Isaň gabyrdan akly diýdi. Isa bilen nähili sögýärler? Onam Nejaşi sorady diýe, "Ma yaquluna fi Isa we ummihi?" Isa bilen Isanyň näniň hakynda siz näme diýýärsiňiz? Onda diýdi diýe, ki faqara aleyhim Ja'far, sure Meryem, Kur'anda aýtdy, aýtdy. Isa ruhullah kelimetuhu alqa ila alqaha ila Meryem we ruhun minhu kaf ha ayn sad zikru rahmeti rabbika abdahu Zekeriya iz nada rabbahu nidaan hafiya Kale rabbi inni wehenel azmu minni weşte'alel ra'su şeybe Şu bir aýaty okyp, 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 ho bir nagadyr ýerine bardy diýe, ta ki bardy diýe, Wezkur fil kitabi Meryem iz intebezet minha mekanen şerkiyye Fettehazet min dunihim hijaba feerselna ileyha ruhana fetemessele leha beşeren sewiyye Hezreti Meryem dasan gawadyp okyp okyp ahyryna ýetende Nejaşi boldy diýipdir otam. Ýerden meswak bolýar şu çubi meswak bar. Şoň bir däne häkiji gaçypdyr rifşagazy. Şony şeýle aldy diýä. Otam höketde diýä. Siziň getiren diniňiz bilen İsa aleyhisselam getiren dininiň arasynda şunça ýaljak parh ýok. Abdest şi diýdi. Baryň indi gaýgysyz boluň diýdi. Eger siziň meň memleketimde siz rahat Isa aleyhisselam özi siziň aýtýan zadyndan edafa zat aýdanak, gidiň diýdi. Baryň. Daş töweregindäki uskoflar zatlar ki, olar da ol reşwet zat alygly. Bir deňgür düňgüre salla diýe. Nejaşi diýdi, näme diýjek oňa diýýän diýdi. Söz şu diýdi. Isaň özi şunda ilahat aýdylar. Baryň gidiň gaýgysyz boluň. Hawa, meň memleketim siziň memleketiňiz. Ta zamany ki ýaşajak bolsaňyz, eger size biri bir zat diýse, siz men bilen tarap diýdi diýer. Ondan soňra Nejaşi Amr bilen ýaňky ýoldaşyna tamam getiren hediýelerini, zatlaryny öwürip berdi. Äkidip bolaryň diýdi. Allah maňa, şu biziň getirip beren maňa reşwet diýdi. Allah men patyşa etdi, menden reşwet alma diýdi. Allah meni patyşa etdi, menden reşwet almady. Getiren zadyň özüňki bolsun. Şondan niýe müşrikler öwrüpdi bar ahim, yzyna gaýtýarlar. Ohm gelipdi, öňküden de beter kynçylyklary Pygamber sallam ýaralarynyň başyna oklapdylar. Tany haýsy näme? Pygamberimizi öldürmek bolýarlar. Oşa suratynda kän kynçylyklar bolupdyr musulmanda oşa taýda. Odam indi bir gürrüňi keştada ba, Injilde şu gürrüň gelipdir. Ýani şu bir Injile tähriflidir. 27 bölek. Dört bölegi Injil diýip aýdylýar, Injil Metta, Merkos, Luka, Ýuhanna. Mesihliň iddiasyna görä, şu dört nefer nämişdik? Isa Aleyhisselam şägirtlerindenmişdik. Indi öz aýtlaryna görä. Odam şu wagt bir adam şuny okaýaşy, lebsi Farsiýe Tehrani ýazygyşy. Şu başyny okaýaňda, ne Injil Lukan başlygy daş, başy. Şuny okaýaňda o bir bilen park etýär. Ony okaýaňda ýa dört Injiliň biri-de bir-biri bilen deňligi ýok. Elbetde ýaň tagryban bir muwarrihleň zatlaryň aýdyşyna görä 300 ýylla bolupdyr. 300 ýylla bolupdyr ki bir Injili tapylypdyr. Injili Bornaba ýa Bernaba. Olam şol Injili Bernaba şol hakyky İsa Aleyhisselam şägirtleriniň Injili şol. Men şony tagryban bir üçden birini okyp çykdym. Ýazyp çykdym, 83 sapar pygamberimiziň ady gelipdir şonda. Her kim ony okydy, musulman bolmak bolýar indi. O şol ýaňky Zahidanyň kitaphanasynda şu sada bar. O zaman şu Injil Muharrefede ba tamam tahrihadiki bolupdyr. Ýöne onda da Allah Taala pygamberimiziň geljekligini, boljaklygyny, başga bir jedid pygamber geljekligini şu Injil Muharrefede de getiripdir. Ne Amal Resulanda şada Safi sede neved no kısmeti çarynda gelýär. Musa salha piş fermud. Xudawend piyamberi misli men ez miyan şuma ve beray şuma mifriz. Musa aleyhisselam näçe min aýtdy ki Allah Teala näme etjek? Piyamberi misli men men ýaly ez miyan şuma ve beray şuma mifriz. Indi sen şu dikkat etsen wede şuny Mesihile kim alýarlar? İsa aleyhisselam alýar. Halinki ştadak aýdyp duran gürrüň İsa aleyhisselama jurimiýe. Ne yapar jurimiýe? Musa aleyhisselam näme diýýär wede? Salha piş fermud. Xudawend piyamberi misli men ez miyan men ýalak diýipdir da. Hany ki İsa aleyhisselam Musa aleyhisselam ýalak de. Ne yaparım? İsa aleyhisselam çoban. Musa, İsa aleyhisselam neccar. Musa aleyhisselam çoban işte. İsa aleyhisselam ölünmepdir. Musa aleyhisselam ölünüpdir. İsa aleyhisselam oglan uşagy ýok, ölünmepdir. Musa aleyhisselam oglan uşagy barmyşdyr. Ondan bärräk gaýtsaň, Isa aleyhisselam ölenak heniz. Emma Musa aleyhisselam ölügli. Musa aleyhisselamyň özüne jüdägene şerigaty bar. Emma Injili ke şu wagt geligli we şu wagt arada bar. Bu näme geldi? Injil gelmäpdir, Towraty aýrypdyr jüdägene şerigat bolmaklygyna. Belki Injil tabe näme? Towrat bolupdyr. Inänekem Injil Mettan başynda bir gidýär. Berasti be şemami goýan. Kez miyan ahkam Towrat her ançe ke bayat ameli şebet yaqinan heme yek be yek ameli khan şud. Pes eger kesi az küçüktir hukman hukm Towrat serpiçi kunet ve be digeran niz talim dehet ke çinin kunan u der melekut asman az heme küçüktir khad bu. Emma her ki ahkam Allah itaat namayet ve digeran niz teşvik ve itaat kunet der melekut asman buzur khad. Pes İsa Aleyhisselam Aleyhisselam aýtşy ýalak, Pygamberi misli men ez miýany şuma. Men ýalak. Şu men ýalak kim şo? İsa Aleyhisselam diýär şo. Belki şu dogry pygamber Huda Aleyhisselam. Ne yaparım? Musa Aleyhisselam çoban. Oňam näme? Biziň de pygamberimiz çoban. Musa Aleyhisselam öýlenipdir. Biziň de pygamberimiz öýlenipdir. Musa Aleyhisselamyň oglan uşagy bar. Biziň de pygamber oglan uşagy bar. Musa Aleyhisselamdan jüdägäne şerigaty bar. Biziň de pygamberimiz şeýle. O Musa Aleyhisselamyň ýaňky nizamynda, şerigatynda jahat barmyşdyk. İsa Aleyhisselam Huda ýok. Biziň de pygamberimiz näme şu jüdägäne şerigatyň ol özi jahat diýip bir hukmy bar. Şu suratynda. Adam şu suratynda gelýär, soňra ve ne fakat Musa, belki Semuil, bir peygamberlerin ady diýip aýtdyr. Ve tamam peygamberan ba'd az u واقع امروز da پیشگویی کردن. شما فرزندان همان پیغمبران هستید و خدا به شما نیز مانند اجدادتان وعده داده است که تمام مردم روی زمین را دقت ده و تمام خدا به شما نیز مانند اجدادتان وعده داده است که تمام مردم روی زمین را به وسیله نسل ابراهیم برکت ده. İbrahim Aleyhisselam'ın tohmutu yüzünden Allah Teala näme etjek diýipdir? Hop bereket berjek diýipdir. Indi ştada İncil'in başyny okuyup görende ştada gelýär da şu ecdad İsa Mesih diýip getirýär. Ecdad İsa. O zaman ştada şulan arasından İbrahim peder İshak, İshak peder Yakub, Yakub peder Yahuda ve beraderan Ud, Ubud, Yahuda peder Faris ve Zarih, mader anha Tamar. Towraty baryp okaýanda keşwat balakym hüjrede ba. Towratda näme diýýär? Nauzu billah. Şu Faris Zare iki tane weledi zina oglan. Yani o da ahyry gelýär kime? İsa aleyhisselama da. Yani İsa aleyhisselamyň nesebinde şu zamandaky Towratyň we şu Injiliň şahadaty bilen kimden bolupdyr nauzu billah? Nauzu billah. Weledi zinadan boldy. Arka weledi zina İbrahim aleyhisselam ýetene. Düşündirýärmi aýtýan? Otam şo kim şo? Ybraýym aleyhisselam neslinden şu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah galan gürrüňi Injiliň hakynda ki Pygamber aleyhisselamyň içinde bir beşaraty bar, bir ajip. Dogry pygamberimiz diýýär. Başga adam oňa jur gelmeýär. İnşallah onu inşallah jumga.